Türkmenistan'da yurt garaşsyzlygynyň 27 ýyllyk bayramy Seýlede halk maslahatynyň mejlisi münasibetli günä geçişiň yglan ediljekdigine garaşylýar. Bu barada resmi derejede yglan edilmese-de Azatlyk radiosynyň biri-birinden habarsyz ençeme çeşmesi muny tasdiklady. Şol bir wagtda azatlygy çykjak raýatlaryň arasynda halkara hukuk guramalary tarapyndan syýasy bendiler, ýa wyjdan ýetirleri diýilip hasaplanylan adamlaryň hem bardygy ýa ýokdugy häzirlikçe belli däl. Bu günä geçiş geçen may aýynda korrupsiýa garşy yglan edilen giň möçberli görüş, Seýlede dollaryň bir kanun satywynyň öňüne almak çäreleri netijesinde başlanan täze tutda baslyklardan soň tutuklaryň sanynyň has artmagy, türme şertleriniň has agyrlaşmagy bardak aladalaryň ýygynyna gabat geldi. Maglumat üçin aýdylsa, şu ýylyň iýun aýynda Gadir gecesine gabatlanyp yglan edilen günä geçişde 611 tutuk azatlykdan mahrum etmek baradaky esasy jazasyny çekmekden boşadyldy. Azatlyk radiosynyň hökümeti ýakyn çeşmeleri may aýynyň aýagynda bu geze Gadir gecesine gabat azatlygy çykjaklaryň arasynda gülünçler diýilýänleriň hem bolmagynyň ähtimaldygyny habar beripdiler. Emma bu maglumat tasdik bolmady. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň aýtmagyna görä ýurtda dollaryň gara bazaryndaky durnuksyzlygyň fonunda soňky 2 aýyň dowamında türkmen häkimetleri orta we kiçi telekeçileriň onurçasyny döwlet manadynyň daşary ýurt valutasyny bir kanun konvertasiýa etmekde aýplap tutuk edipdirler. Munyň netijesinde türme tutuklarynyň sanynyň bir näçe ise köpeldigi, tutuklary berilýän naharyň azalyp bendileriň hem esasan izlerinden gelýän azyk önümlerine dayanmaly edilendigi bellenilýär. Galy bertede günä geçişiň üstü bilen türmelerdäki tutuklaryň sanyny azaltmagyň gözüňünde tutulýandygy aýdylýar. Türkmenistanda tutuklaryň umumy sany, jinaýatçylygyň derejesi we kanun bozmalaryň esasy sebäpleri barada açyk statistik maglumatlar elýeterli däl. Türkmenistanda tutuklary möhletinden ir türmeden boşatmak boýunça günä geçişler 2007-nji ýyldan bäri ýylyň dowamında bir näçe gezek esasan uly bayramçylyklara gabatlanyp geçirilýär. Nowatdaky günä geçiş 2018-nji ýyl boýunça yglan edilen 3-nji günä geçişlik bolar. Şu ýyl ilkinji günä geçiş mart aýynda Nowruz bayramyna gabat yglan edildi. Türkmenistan türme şertleri, raýatlaryň ýapyk suwtlarynda ýa-da kanun normalary dogry berjä edilmezden uzak möhletli jeza çärelerine hökm edilmegi, tutuklaryň daşarky dünýä bilen habarlaşyp bilmezligi we kä halatlarda gynaga teze bar bolmagy sebäpli halkara guramalary tarapyndan ýygyderli tanqid edilýär. Amnesty International guramatynyň ýyllyk adam hukuklary hasabatynda Türkmenistanyň zorlukly ýitirme edilmeler we türmelerde daşarky dünýäden doly üzgünlükde saklamak meselelerini çözmek üçin hiç zat etmändige aýdylýar.